Türkmenistan Yazıcılar Soýuzynyň problemyasynyň şu güneçendi ol aradaky siýasaty şeýle her etneli hesip etmeli. Onu gollamaly. Ýöne taýagyň iki uju bar. Oňa taýagyň beýleki ujunyň da bardygyny, ýagny inkar edýän guramasyna oňa orun ýoklugyny da aýtmaly döwür geldi. Söz soňy ýa-da Akmuhammed Gürsapara ýüzlenme. Akmuhammed Gürsapar, menden gaty görme. Sebäp seniň kimdigini öň iki çäk wagtymyzda da köpçüligiň arasynda da telim mertebe aýdypdym. Haýp sen meniň ýollaşlyk maslahatlarymdan netije çykaryp bilmedin. Ine görüşüň ýaly, sen hakynda dolu hakykatyň aýdylmaly wagtam ýelip ýetjek eken. Gynansaňam sen hemişe özüňiň totalitar döwletiň ýaljysydygyňa güwerilip gezdin. Seredilip oturulsa, seniň ýaljyha beýlede dursun. Adam bolmaga da hukugyň ýagborly eken. Dogrusy men seniň giýjirek doglanyňa juda begenýän. 1928-nji, 1941-nji ýyllaryň repressiýasy döwründe ýaşan bolsaň, baýagyr bolardy. Näçe beýgünäniň ojagyna ýele usturardyň. Tow etdim. Seniň şu açaşanlyk döwrüňde de çawuş üçin adamlaryň gümlenilmeýän döwründe ýaşap ýöreningde gowy. Akmuhammed Gürsapar, sen bu ýazgylary dilinde öz arka diýreýän Azatlyk radio stansiýaňda inkar edersiň. Ýöne gowun ýene myrzat bardyr. Ýaşan ýaşyňdaky haýryň, şeriň şoňa ýazylýandyr. Ýene de birde, şu öňde agzalan maglumatlaryň biri dagy ýoýlanmalsa baş üstüne. Hukuk organlaryna da ýüz tutup bilersiň. Edir seniň çaklaýyşyň ýalylar. Bize de adam hukuklary depelenen ok. Eýsem, gorulýa. Bu zatlar sana arkaýyn diýänimiň sebäbi, men şu ýazyny öz ansabyma hasawat berip ýazdym. Şonuň öňünde sakynmadyk adam islenlik ýerde de jogap berip biler. Howa, hut şeýle. Akmuhammed Gürsapar, oýlan, henizen bir pille. Amalmurat Bugaýew, Türkmenistan Ýazgylar Soýuzynyň problemyasynyň sekretary, Şeper edebiýatyň propagandasy bürosynyň direktory.